Türkmenistan'da hizmet ya da gülönçler hareketi diyilen yani, hereket bilen iyil teşikli olmakta kuman edilip 2017. yılda hakimiyetler tarafından sonra o çekilen bir neçü moğullim ödlerinin elmidamı hakimiyetlerin basırş aslına yaşayanlıklarını gürrün veriyerler. Olur izarlamaların gaytadan güyüşün mögünün huvatir ediyerler. Petkulla gülönün adi bir yerde ağzalsa iyi işgarlar. Emkömi agentleri bizi kösäp başlayarlar. Diip Türkiýede ýokary bilim alan we halaz etrabyna ýaşaýan bir mugullym adat. Radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. 2017-nji ýylda gülençiler diýilýänlere garşy Türkmenistana geçirilen tutgha tutlukdan aman galan beýle kibir mugullym. Kerki etrabynyň ýaşyjy hem bir meňdeş howa tirlenmeleri başlanýar. Gorkup ýaşamakdan ýadadym. Diýip adatdygyň çeşmeleri mugallimlaryň sözlerini sitirleýär. Goýda adatdyk radiosu gülençler hereketi diýilýän yani, bilen ýyl teşekkür bolmakda gumana edilip ýady. Emlaklaryny almak üçin matlap laýplanan röýdülýän ýöne şu içinde bilinmedik tutsaklaryň ýene biriniň cinayet işi hakynda habar berdi. Çeşmelerimiz halaşly bu ýerkilim mugallimlaryň 2017-nji ýylda Türkmen häkimetleri tarapynyň geçirilen köpçülük döýün tutsak etmelerde birnäçe gün tutsaklykda saklanyp gynamalara sebäp bar edilen adamlaryň hatyryna girýändigini aýdýarlar. Bu mallim öz orunu qatı öktögə onun okuwçuları ders bəyətləşiklərinə bayraqlar münasib bolyarlar. Dip çeşmeler xalaşlı kimya mugolim marada gurrun veriyarlar. Şol içeri, bir vaqt içeri şir ministerliğinin yerli edaralarına kibir çeşmenin sözlerine göre milli xoğubtuluk ministerliği gulönç xasaplanayan adımları mecburi xidmatdaşlığı çekiyar. Olarkem nəhəm etsin, bar uç qonşi daranın elini Dipiceressere da raznak çeşme diar Gulnüştor hereketi diýilen topar bilen ýel täçikli bolmakda guman edilen Türkmenistana raýatlaryň arasynda gaýtadan möçerýän howatlanylmalar türk mediýasyna soňky wagtlarda gaýtadan çekişmelerin baş bermesine öwrülen siýasata dilde uşuk we täze agdyrlyşyk gorkulurlary baratyna çykýan habarlaryň ýygyny gawat gelýär. Türk prokurorlarynyň alparýan ýokur derejeli bir jinayeti işi türk mediýasyna Ayxan Bora kaplan ishi dilip hem tanalyan dava ulen bağlalikda Türkiyanin isheri isherbini 3 yokor vizipili ishgarin vizipiden boshodulmogun arasini, 15 mayi gechilin gici prezident Recep Tayyip Erdoganin Garaşılmadık yağdayda Milli Ağın Tuğulluğunun başlığı İbrahim Kalın hem de Adalet Ministeri Yılmaz Tunç bilen giycanın yarısına duşuşma onun iviyani yurtta gaytadın siyasatta dildiwşük tədi aldırılışı korkuları ve hükümeti qarşı dildiwşük xabarları yaybanlarının başladı. Şonun bir günün Türkiyanın Milletçi Hareket Partiyasının başlığı Devlet Bahçeli Öz Partiyasının yığınağına içeri işler edaralarına ve qaziyyat edaralarına kripto toporlorun Türkiye e dövletine qarşı qaytadan hurt gülab başlarına onu duydurdu. Bakçeliğinin çıkışlarından sonra Türkiye'nin içeri işleri ministri Ali Yerli Kayahem, FETO tilsimleri bilen yurdun prezidentine, hükümetine ve dildi uşyan tarapları qarşı barlaşıq tıl görüşün alınıp barılacaktığını vada verdi. Media xabarlarına görə vizipələrinin boşadılan içeri içeri işgərlərinin Ayxan Bora Kaplan cinayət işbilən bağlılıqda şayiatları kəvir türk fiyatatçılarına qarşı yalan şayiatlıq etməqə mecbur edənlikləri önə sürülər. Bu xabarlar türk mediasını 2016-cı ildə Türkiyədə olub keçən ağdırlışıq finansiqlərini yadat alayan vaka hökmünə şəxləlendürüldü. Türkiyənin hökumət şonu ağdırlışıq finansiqı boyunca Birləşən İstatlarda yaşayan din ruhanısı Fethullah Gü Gülen we onuň ýygyna ýerjiler e aýyplapdy. Bu wakadan sonra Türkmenistan 2017-nji ýylda gülençilik hereketi bilen ýetişikli bolmakda guman edilen 18 Türkmenistan raýat uzak mehletli türme tutuklugyna hökm etdi. Birleşen Milletler Guramasynyň edenetlikli tutuk etmeler boýunça ýeşişi topary 2018-nji ýylda bu 18 raýatyň edenetlikli ýagdaýda tutuk edilip türme tutuklugyna hökm edilmegi barada netije geldi. Türkmen kaziýetiniň bu raýatlar boýunça çykaran bir birnäçe 2017-nji ýylda Adatyk radiosyna gelip goşupdy. Hükümün nusqasına görä 18 jinayatyň ählisine Türkmenistanyň Jinayat Kodeksiniň 177-nji ýagny Durmuş milli ýa-da dini düşmançylygy döretmek maddasynyň 3-nji bölegine şeýledi. 275-nji ýagny Jinayatçylykly düzümlöriň maliýeleşdirilmek maddasynyň 3-nji bölegine laýyklykda aýyplama bildirilip, olar günäli tapylypdyrlar. Adam hukuklaryny gorajyş halkara gurumlar şol sanyny Human Rights Watch, Amnesty International, Crude Accountability, Norvegianing Helsinki Komiteti we Adam Hukuklar Wenche Turkmen Inisiativas Topori, Kadiye Tökümlörnün Iviyani, bilelikti beyanat çap edip kaziyet işinin adalısız geçirilenini aittiler ve 18 rayetin desini azat edilmeyine çağırış ettiler. Azatlık radyosunun havarçıları şol gavatlar bir topar adamın bu hirekete iyil teşikli olmakta guman edilip soruq edilenini havar verdiler. Soruq edilip hekimetler tarafından qiynamalara sezavar edilenden sonra boş odolun turk meyistanlar, veri haçan turk siyasatına ya da turk medyasına Fethullah Gülen gurrunlar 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 Türkmenistan döwleti öz garaşdyrdygyny ulan edenden soňra ýurtda 14 çöp türkmen türk bilim ojaklarynyň açylmagyna ruhsat berdi. Ýurtda 20 ýyldan gowrak wagt hereket eden mekteplerden müňlerçe türkmen sanyny uçurum oldu. Bu mektepleri tamamlanan uçurumlaryň ençemesi taşary ýurtlaryň şol sanyny Türkiýanyň ýokary hujaýlaryna bilim aldy.